Aşgabatyň Gökdepe etrawynyň Gorjow geňişliginde alınıp barylýan täze gurulşyklar sebäpli onlarça gektar meýdany tutýan miweli baglar çapylyp ýok edildi. Bu barada Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz iki habarçysy habar berýär. Geňişlikde welaýatyň täze dolandyryş merkezini gurmak işleri amala aşyrylýar. Gurulşyk meýdanyna geňişligiň miweli baglary hem goşuldy. Gurulşyk tehnikalary baglary ýumrup, olary guma garyp gitdi. Olaryň arasynda alma, erik, üzüm ýaly miweli baglar bardy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan Aşgabatly habarçy 23-nji ýanwarda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä miweli baglaryň tutýan meýdanynyň boyu ortaça 3 kilometre, ýyny 2 kilometre çenli uzap gidýär. Bu agaçlar mundan 10 ýyl çemesi odal ekilip, ençeme ýyl bäri hasyl berip gelýärdi. Bu ýerde bagçylyk bilen meşgullanan kärenetçiler etrawyň we geňişligiň çäginde bir giden ýeriň bardygyna garamazdan näme sebäpden baglyň çapylyp ýok edilenini düşünmeýändiklerini aýdýarlar. Olar özleriniň 10 ýyllygyň dowamında çeken zähmetleriniň puj edilendigini belleýärler diýip Adatlyň Ahal welaýatynyňky beýleki bir habarçysy aýtdy. Beýlep geçsek, döwlet mediasy Ahal welaýatynda täze dolandyryş merkeziniň gurulýandygy barada ilkinji gezek 2018-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda habar beripdi. Şonda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Gökdepe etrawynyň Gorjow geňişligine sapar edip bu merkeziň gurulşyk taslamalary bilen tanışypdy. Geçen ýylyň 10-njy aprelinde bolsa Berdimuhammedow Gökdepe etrawynyň çäginde gurulýan täze şäheriň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşdy. Adatlyk radiosynyň ýerli habarçylary bilen söhbetdeş olan owa hojalyk we gurulşyk puwdagyny degişli ahally hünärmenleriň bir näçesi miweli baglaryň ýerleşen ýeriniň gurulşy üçin o diýen ýaramly däldigini aýtdy. Bu meýdanda ýerasty suwlaryň derejesi örän ýokary. Baglyň käbir ýerlerinde 2 metr aşagdan suw çykýar. Bu ýer gurulşy üçin däldi, ekrançylyk üçin has ýaramly diýip anonim şertde söhbetdeş olan ahally hünärmenleriň biri aýtdy. Adatlyň habarçysy häzirki wagt miweli baglyň deregine elektrik podstansiýalarynyň gurulandygyny belläp sözüni şeýle dowam etdirdi. Bu ýerde polisiýa müdirliginiň, häkimligiň, prokuraturanyň binalary, ýaşaýyş jaýlary we şuňa meňdeşler gurulýar. Bu gurulşyklary ýerine ýetirmek üçin 80 goly hususy we döwleti degişli kärhanalar gatnaşýar. Häzirki wagt Keletidäki sement zawodynyň ähli önümi Gorjowdaky gurulşyklary gönükdirildi diýip habarçy gürrüň berdi. Adatlyk radiosynyň bu maglumatlary Ahal welaýat we Gökdepe etrap häkimliklerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky 10 ýyllyň dowamında Türkmenistanda, hususan da paýtaxt Aşgabatyň çäginde alınıp barylýan gurulşyk we awatlaýyş işleri bilen bagly gögerip oturan miweli we saýaly agaçlary köpçülikligiň çapmak çäresi ýygyderli amala aşyrylýar.